Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 8-nji sentýabry hepdeniň anyny eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanışdyrýaryn. Ortadan Gorunmak Ministrligi Siriýanyň Del El-Zor şäherinde ekstremist topara gönüktirilen howa darwalarynyň netijesinde Islam Döwleti atly ekstremist toparyň 4 sany baş ýolbaşçysyny öldürendigini habar berdi. Ortadan habar agentlikleriniň ministrligiň beýannamasyna talgylanyp 8-nji sentýabrda habar bermeklerine görä, howa hüjüminde 40 sany söwüşiji, şol sanda daşary ýurtly söwüşijiler üçin jogapkär Abu Muhammad al-Shimali öldürilipdir. Siriýanyň orta tarapyndan goldanýan hökümet güýçleriniň we Der El-Zor şäherini gabawda taklamagy tinanşan Islam Döwleti toparynyň söwüşijileriniň arasynda agyr söwüşler dowam edýär. Ortadan prezidenti Vladimir Putin şu hepde öz kärdeşi Siriýanyň prezidenti Bashar al-Asad hökümet güýçleriniň şäheriň Islam Döwleti topary tarapyndan 3 aýlap dowam ettirilen gabawynyň soňuna çykmagy bilen gutlady. Ortadan 2015-nji ýylda Siriýada howadan hüjüm etmek kampaniýasyna başlamagyndan bir näçe ay geçen soň günbatar ýetmeýleri hüjümleriň diňe bir Islam Döwleti toparyna garşy bolman esasan prezident Bashar al-Asadyň başga garşydaşlaryna gönüktirilendigini aýtdy. Kosovanyň prezidenti öňkü meýdan komandiri Ramush Haradinay premier ministr wezipesine belledi we oňa täze hökümeti düzmäge ihtiýar berip, bu Balkan ýurdunda bir ay bäri dowam edýän syýasy krizisyň soňuna çykdy. Prezident Haşim Taçynyň Haradinay belleme karary Kosovanyň parlamentiniň Kosovanyň Demokratik partiýasyndan Kadri Veselini spiker edip saýlamagynyň ýa-da gabat geldi. Bu kararyň ýurdy durnuklandyrma uğrunda eňňän wajyp ädim bolup durýandygy aýdylýar. Kosovanyň garaşsyzlygy uğrunda söwüşen Haradinay 2005-nji ýylda gyýtga wagtlyk premier ministr bolupdy. Soň Birleşen Milletler Guramasynyň öňkü Ýugoslawiýa boýunça uruş cinayetleri suwdunda jogap bermek üçin wezipesinden çekilipdi. Ol aklandy emma Serbiýa hinide şenlöni Kosovada 1998-99-njy ýyllarda bolan uruş döwründe adam öldürmek hem gynamalara baş goşmak aýyplamalaryň esasynda gözleýär. Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlar agentliginiň aýtmagyna görä, geçen aýyň aýagynda Birmada dören zorluk zerarly 270 000 Rohingya musulmanyň Bangladeşe geçenligi anyklanypdyr. Birleşen Milletler Guramasynyň medeniýet wekili Vivian Tan tarapyndan 8-nji sentýabrda tasdiklanan täze sandar bir gün öň berilen 164 000 adamdan ibaret sandan hat ýokary. Tan goşmaçy sanyň bozgunlaryň serhediň goýunda ýerleşen täze ýerleriniň agentlige mälim bolmagynyň netijesinde anyklanandygyny aýtdy. Bu san şeýle bir alada dörediji, bu hakykatdan biziň çäre görmäge jogap gerdigimizi aňladýar diýip Tan aýtdy we Birmadaky ýagdaýa gysgaly çemeleşilmelidigini belledi. Birmadaky ýagdaý global derejede nägilelik döretdi. Bozgunlar Birmanyň howpsuzlyk güýçlerini hem buddaçylary öz owalaryny oda bermekde aýpladylar. Hökümet howpsuzlyk güýçleriniň geçen aýda Rohingya söwüşijileriniň polisiýanyň postlaryna eden hüjümine jogap berýändiklerini aýdýarlar. Ortadan vitse-premieri Sergey Prihodko gyýtga iş sapary bilen Türkmenistana bardy. 6-njy sentýabrda Aşgabatda Prihodkonyň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow tarapyndan kabul edilendigi resmi maglumatlarda habar berildi. Gepleşikleriň dowamında iki tarap bilen gatnaşyklara şol sanda syýasy, sowda, ykdysady we medeni humanitar ugurlara degişli meseleleriň ara alınıp maslahat edilenligi habar berilýär. Ortadan hökümet başlygynyň orunbasary şol güniň özünde Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Meriýedow bilen hem duşdy. Prihodkonyň Aşgabada tapary ortadan inisiatiwasy bilen iki ýurduň daşary işler ministrleriniň arasynda iň ýokary derejeli duşuklara taýýarlyklar meselesi boýunça 1-nji sentýabrda geçiren telefon töhfetdeşliginiň ýa-da gabat geldi. Mundan öň ortadan prezidentiniň medeniýet wekili Dmitri Peskov Vladimir Putiniň Türkmenistana saparyna taýýarlyklaryň görülýändigini mälim edipdi. Hem saparyň takyk wagty barada şuça kaçenli maglumat berilmedi. Gazagstanyň häkimetleri şu aýyň başynda ýurduň paýtagtynda dören köpçülikleriň tertipsizlikleriň ýa-da Hindistanly 61 sany guruluşy işgäriniň düzgüni bozmak bilen baglylykda ýurtdan çykaryljakdygyny aýtdylar. Astananyň häkimligi bu beýanaty Abu Dhabi Plaza binasynyň gurulýan ýerinde Hindistanly hem Gazagstanly guruluşçylaryň arasynda dören dawadan 6 gün geçen soň 8-nji sentýabrda eglan etdi. Häkimetler onlarça adamyň gatnaşmagynda bolan we köçe polisiýasyny aralaşmagy mejbur eden dawanyň Gazak sakçylarynyň içkilik Hindistanly guruluşçylary guruluşyk meýdanynyň daşyna goý bermekden ýüzewren soň başlananlygyny aýdýarlar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Halily. Türkmenistan yapık binalarda we söwüşdün otu oýunçy 5-nji Aziýa oýunlaryny 10 günüň galmagyny uly dawara bilen belledi. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmen mediasynyň maglumatlaryna görä, dawaralar bir wagtda Aşgabat şäherini we Mary welaýatynyň Galkynş gaz ýatagyna geçirilipdir. 7 sentýabrda Galkynş gaz ýatagyna gurnulan sahnalaşdyrylan bayramçylykda 17 sentýabrda Aşgabatda başlanjak Aziýa oýunlaryna ulanıljak alaw üçin ot ýakmak dawarasy hem geçirildi. Tamdyryň odunun otlunun alawy Aziýadanyň açyljak wagtyna Olimpik stadionuny atlylar alyp bararlar. Yer gelini ýatlasak, oýunlary 500 gün galmagy münasibetli ýurt boýunça atly ýürüşe badalga berilipdi. Türkmen mediasy muny deňi taý bolmadyk ýürüş diýip arşa galdyrsa da, Adatlyk radiosy atlylary garşylamak üçin adamlaryň bir näçe gün öňünden mejburi ýagdaýda çöle eltilenligi, hiç hil amatlyklar göz öňünde tutulmadyk şertlerde adamlaryň saglyk ýagdaýynyň yaramazlaşanlygy dogrusyny maglumatlar beripdi. Alawy otlamak dawarasyna bu şäherni Aşgabatdan teleköprü arkaly syňlayan prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ak patasyny berdi we Aziýadanyň ýurduň awrayny has belende götürjekdigini ýene bir gezek tekrarlady. 5-nji Aziýa oýunlary bizim üçin dünýä birleşigi üçin hem aýratyn ähmiýetli taryhy wakadyr. Şol bir wagtda adam hukuklaryny goraýan halkara gurumlary türkmen häkimetleriniň Aziýada taýýarlygyny çägine adamlaryň jaýlaryny özüne hiç zat ýa-da ýeterli kompensasiýa bermän ýumurýandygy dogrusyny aladalanma bildirip hasabatlar ýaýradypdy. Soňky bir näçe ýylyň dowamyny Aşgabatda we onuň eteklerini paýtagty awadanlaşdyrmak şgarasyny müňlerçe jaý ila tarasyny perestroýka atlandyrylýan goşmaça otoglar yer bilen ýeksan edildi. Mundan başga oýunlaryň öň ýanyny resmiler paýtagtda alkogol içkileriň sewdasyny gadagan etdiler. Ýurduň beýlik sewitlerinden gelýänleriň hereketlerini çäklendirdiler. Odolky tutsaglary oýunlaryň geçýän ýerlerinden daşda durmagy tawşyrdylar we şäheri üýsiz haýwanlardan arasalamaga synanyşdylar. Bu ýagdaýlaryň fonuny Human Rights Watch we Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy topary geçen aýda Aziýanyň Olimpik Geňeşine ýüzlenip Türkmenistany onuň adam hukuklary barasyndaky borçlaryny ýatlatmagy çagyrypdy. Yer gelenini bellesek, Aziýada oýunlary we oňa görülýän giňgermli taýýarlyklar Türkmenistanyň dünýäniň bazaryna energiýa serişdeleriniň bahalarynyň pese gaçmagy sebäpli iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýänligi aýdylýan döwre gawat geldi. Aziýada bilen bagly karşılanylýan çykdyjylar barada maglumatlar berilmese-de, oýunlaryň geçjek Olimpiýa şäherçesi we bu şäherä gawatlanyp gurulan täze aeroport üçin adyndan 7 milliard dollaryň goýberlenligi ma'lum edildi. Şeýle-de häkimetleriň biznes wekilläriniň we büdjet işgärläriniň oýunlary meýletin gatanyş diýip, zor bilen pul serişdelerini toplanlygy barada maglumatlar bar. Ýokarda hem belleşimiz ýaly, oýunlary karşılanylýan serişdeler barada hökümet ilata hiç ýyly maglumat bermän gelýär. Emma deňişdirim üçin aýtsak, 2012-nji ýylda Londondaky Olimpiýa oýunlaryny 10 milliard 400 milyon dollar karşılanan bolsa, 2016-njy ýyldaky Rio de Janeiro'da Olimpiýa oýunlaryny 4 milliard 600 milyon dollar maliýe goýberilipdir. Penşenbe güneden çıkışının dowamyny prezident Aziýada gatnaşjak türkmen türgenleriniň gowy netije görkezmeklerini watanyň öňündäki borç diýip hem atlandyrdy. Inni huzur aýratyn bilen görkezim netijelerini getirin ýurdumyza şan şöhrat hem
Şeýle de penşenbe günü Olimpiya şäherçesiniň düzümine girýän 2 sany desga, ýagny alawyň yerleşdiriljek yer bolan atyn kellesini şekillendirýän heýkel we howuz dünýä boýunça ululugy bilen tapawutlaryny hem Guinness'in rekordlar kitabyna girdi. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Öýüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günnälik bilen men ýogşan Nurwan. Türkmen paýtagtyna köçeler süpürmek, seýilgäklaryň arasçylygyny üpçün etmek we baglara seretmek bilen meşgullanýan aýal gyzlar adi öýünlarynyň ýakynlaşmagy bilen işi uzun ýaşyl köýnekli çykmaly edildi. Köçe süpürýän aýallaryň beriniň azatlygyny habarçysyna aýtmagyna görä, olara bu köýnekleri ölçeglerini alyp jemaat hojalyk gurulugynyň gurulşan tikinçilik firmasyna bahasyn sentýabr aýynyň aýlyklaryndan tutmak şerti bilen tikip beripdirler. Gelin ýyllaryň käbiriniň pul tygşytlamak maksady bilen diýilýän ýaşyl matany bağlardan alyp köýnegi öýleriniň tikinmek barada eden haýyşy bolanok diýen bir sözde ret edilipdir. Bu paýtagtda hususan 5-nji ady öýünleriniň geçiriljek sport desgalarynyň golaýyny işleýän köçe süpürjüleriň we bagwanlaryň iş şertlerini aýada bilen bagly girilen ilkinji täzelipdir. Bundan 2 ay çemesi öň olaryň işe çykýan wagty 1 saat 7-den daňdan saat 3-e 4-e geçirildi diýip yerli çeşmeler habar berýär. Aýdylmagyna görä bu aýal gyzlardan şäheriň protokol köçeleri diýilýänleri süýse bilen süpürmek talap edilýär. Aşgabatda köçeler tot-todonsuz arassalýan ýürüýte maşinler we tehnikalar ýeterlik kem bolsa, näme üçindir soňky 2 aýyň dowamynda protokol köçeleri olaryň ýany ýollaryny, trotuarlary süpürmek, tämirlemek işkem şol aýal gyzlaryň üstüne ýüklendi diýip adynyň aýdylmalygyny isleýän Aşgabatly Tinçi Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Ýöne yerli tinçiler soňky 2-3 günde ýüze çykan ýagdaýyň hasy geň görnenligini, sport desgalarynyň töweregini näki ýollaryň we parklaryň arasçylygyny esewan edýän aýal gyzlaryň odalky iş eşigine däli eýtem toýly wagtyny işleýänligini, üstüne olaryň ýüzlerini günnen we tot-todandan goramagynyň hem gadagan edilenligini aýdýarlar. Maglumat üçin aýdylsa, ady öýünläriniň sport ýarşlarynyň geçmeli desgalary Türkmen başga ýolunyň Günwatar tarapynda 1,5 belki de 2 kilometr golay uzunlukdaky meýdan tutýar. Ýoluň Günnowar tarapyna ýany ýollar we köçe bilen aralyga bag, gül ekilen ýerler bar. Netiminiň ýadgarlygynyň ýerleşýän parky, odalky Türk hassahanasynyň ýanynaky park, Ýunus Emre heýkeliniň töweregindäki baglyk bar. Täze düýüne laýyklykda egerde köçe süpürýän işçi durmuşa çykan bolsa, ol uzun ýaşyl köýnekli we başy gyýňaşly bolmaly. Durmuşa çykmadyk gyýy bolsa, ak gülli ýaşyl ýaglykly bolmaly. Ýüzüňi ýapmak gadagan, ayağındaky ayakkap hem gelçikli ayakkap bolmaly diýip işçileriň ýer azatlygyny habarçysy bilen söhbetdeşlik aýtdy. Yine bir göze dürtülýän täzelik bolsa, sport desgalarynyň töweregini işleýän tämirlik işgärleriniň arasynda çen bilen 30-dan ýokary ýaşdaky işçiler inni ýok. Odal olaryň arasynda 40-50 ýaşly aýallar hem işleýär diýip azatlygyň yerli çeşmesi aýtdy. Köçe süpürýän gyzlaryň biriniň gurrun bermegine görä, ýaşy 30-a çenli bolan işçileri Aşgabat şäheriniň beýleki etraplaryny işleýän ýerlerinden saýlap alyp, sport desgalarynyň ýanyna, ýagny mehmanlaryň köp geljek ýerine seretmäge geçirdiler. Ýaşy ulalşan işgärler bolsa, olaryň öňkü işleýän ýerlerine işlemeli etdiler. Bu yer biziň öň işlemedik meýdanymyz. Öňkü işleýän ýerimizde işiň ýagdaýyny gowgulýardyk, işimize ýetişýärdik. Emma häzir özümizi ýat ýere mehman nüşeni aldyýar diýip tämirleýijileriň biri aýtdy. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan tämirleýijileriň ýene biri ýylgyryp, özleriniň toýly basyna işledilmeginiň sebäbini düşünýärligini, ýolbaşçylaryň adyýada gelen mehmanlarda Türkmenistan we Baýurt köçede işleýän tämirlik işgärleri hem gowgu ýenýär diýen pikir döretmekden ibaratdygyny aýtdy. Ýöne olaryň ikisi hem öňünden ölçeglerini alanlyklaryna garamazdan köýnekleriniň juda dar tikilmeginden nägile bolýarlar. İş eşigi giňirek bolsa gowy. Emma bizi edil tan soýnalýan bara bar ýany al edip goýdular.
Köýneklerimiz ennamyza sırlaşyp dur. Egilip galmamyz hem kıyınlaşdy diýip bir eli pilli beýlekel süýsel gelinleriň bir azatlygyň habarsyny aýtdy. Türkmen paýtagtynda köçe süpürmek, parklarda tämirlik işleri bilen meşgullanýan aýal gyzlaryň köplenç içerki zähmet migrantlary bolýanlygy olaryň Tomsun ıssysynda kışın soğuguna garaman günörtan açık meydanyny ara kesmelýanlygy we 5-6 bolup bir otogda kirene ýaşap özlerinden tygyşytlan pullaryny ýyza galan maşgallaryna iýermäge çalışýanlygy aýdylýar. Öz sebitinizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Belarusyň Belgorkem Prom Kärhanasy Türkmenistanyň ikinji kali zawodyny gurmakdan ýüze urdy. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Bu barada kompaniýanyň aksiýalaryň kontrol paketiniň eýesi Belarus Kali Kärhanasynyň baş direktori Ivan Golovatiy ma'lum etdi. Ýatladyk geçdik. Belgorkem Prom mart aýynda Türkmenistanyň umum bahasy $1 milyard barabar garlykdaky kali zawodyny işe girdipdi. Mundan soň Türkmen tarapy şular ýaly ikinji kombinaty gurmak baradaky meýillerini iglan etdiler. Türkmenistan Lewap welaýatynyň Garavil känine gurulmagy planlaşdyrylýan bu kali zawodyny gurmak boýunça şu ýylyň 17 aprelinde tender bäsleşigini iglan edip, kombinatyň gurulşy boýunça teklipler üçin wagt möhleti 2017-nji ýylyň 26-njy iýuny diýilip kesitlenipdi. Munun ýylyny bilen aprel aýynyň ahyryny Belarus media serişdeleri Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko salgylanyp Türkmenistanyň Belarusdan dag magdanlaryny baýlaşdyrjy ýene bir kombinaty gurup bermegi soranlygyny habar berdi. Belaruslary täze kombinatyň gurulşygyna inanmak üçin ähli güýjüň ulanyljakdygy hut özüme wada berildi. Imma men oňa Türkmenistanyň prezidentine aýtdym. Egerde biz islesek onsuzam tenderi utup bilersiz diýdim. Diýip tuturu neşiri Lukashenkanyň sözlerini getiripdi. Gurungy gidýän kombinaty gurmak tender teklipleriniň möhletiniň tamamlanmagynyň ýa-ni Türkmenistan zawody projektlerlemek we gurmak boýunça tender bäsleşiginiň möhletiniň ýene-de 17-nji iýuly çenli uzaldylanlygyny iglan edipdi. Bahasy ortaça 1,4 milyard Amerikan dollary möçberindegi aýdylýan bu täze kali zawodyny gurmak boýunça tender bäsleşiginiň möhletiniň uzaldylmagynyň sebäpleri şeýle-de Belarus kompaniýalarynyň bu tender bäsleşigine gatnaşmaýanlygy barada türkmen hökümetleri tarapyndan jikmejik maglumatlar berilmedi. Belarus Kali Kärhanasynyň baş direktori Ivan Golovatiy bolsa, penşenbe güneden çykyşyna ikinji kali zawodyny gurmak boýunça Türkmenistanyň hödürleýän şertleri bilen ılalışmaýanlyklary üçin biz öz teklifimizi ýollamadyk diýip maglumat berdi. Gepin gerçine göre ýatlasak 2010-njy ýylda gurulşygyna başlanan garlykdaky kali zawodynyň gurulşygynyň barşyna Belarus we Türkmen taraplarynyň arasynda ençeme tapgyr düşünşmezlikler bolupdy. Ýagny Aşgabatyň kombinat üçin dolu hasaplaşyk etmeýänligi barada maglumatlar peýda boldy. Belarusyň premier ministriniň ornunasary Anatoly Kalininiň 10-njy maýda ykdysady hyzmatdaşlyk baradaky Belarus Türkmen hökümetara komissiýasynyň mejlisinden soň jurnalistler aýtmagyna görä, Türkmenistan heniz garlykdaky gurulan we goloýda ulanmagy berilen kombinat üçin dolu hasaplaşmandyr. Belarus bu deskany ulanmagy bermek boýunça öz üstüne alan borçlaryny ýerine ýetirdi. Indi biz bile işleşen potrotçularımız, material bericilerimiz bilen hasaplaşma üçin doli hasaplaşyga garaşýar diýip Beltan neşiri vice-premieriň ornunasarının sözüni stirläpdi. Imma Anatoly Kalinin Türkmenistanyň näçe bergisiniň galanlygyny anyklaşdyrmanyny. Ýatlak geçdik. Türkmenistanyň Belarus bilen 2009-njy ýylda gol çekşen ılalaşygyna görä, Lewap welaýatynda gurulan garlyk kombinatynyň işe girdilmegi bir näçe gezek ýa-da süýşürildi. Taraplar işleriň gejikdirilmegine, töleglerin wagtynda edilmezligine bir-birini aýplapdy.
Türkmenistan hökümeti garlykdaky dag magdanyny baýlaşdyrjy kombinatyň ýylla 1,14 milyon tonna kali dökünni öndürmek planyny yglan edipdi. Ve munuň üçin ýylla 7 milyon tonnadan gowrak magdan çiğ malynyň zerurdygyny ma'lum edipdi. Sözümüzü jemläp aýtsak, Türkmenistanda gurulmagy planlaşdyrylýan ikinji kali zawoduny proýektirlemek we gurmak boýunça tender bäsleşigini haýsydyr bir kärhananyň ýeňip ýeňmänligi barada hem maglumat berilmeýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda inçime ýoluň ýapylmagynyň we maşyn gatnawynyň bozulmagynyň netijesinde şäherde döwleti degisli taksiler hem hususy maşynlarda kirä ýeýän sürüjilerim nyrklary juda ýokurlandyrdylar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Mysal üçin döwleti degisli täze ak taksiler Gülistan Sowda merkezinden 11-nji mikroraýony çeline 15 manat, Parahat 7-den täze aeroportu çeline adam başyna 20 manat soraýarlar. Her günü 120 manat plan berýärler. Hasaplaşyk şoççygyny uzaklygyny öçürmän işledip goýsaň da şol puly uranok. Onsoň şoççyksyz baha gurmaly bolýarys. Sebäbi plan bermeseň aýlyk bermeýärler. Bir aýda 26 gün işlänimde plany bersem 1000 manat aýlyk berýärler. Remonty dursam ýa ýa çykyp bilmesem aýlyk bolmaýar. Ertir 7-den agşam saat 6-a çelini işlemeli. Şoççyň şol puly urup bilmeýändigini ýolbaşçylar bilseler de 120 manat plany talap edýärler. Hany onsoň bu ýerde kanun diýip bir sürüji aýdýar. Giyecek taksi sargıtlar üçün 5 manaty dispetçere geçirmeli, 20 manada kassa geçirmeli. Käte sargıt eden adam soňra onu aýyrýar ýa ýola çykmaýar. Sonda 25 manat öz jüwiňden gidip zelele galýarsyň. Täze gelen ak taksilerde işlemek juda kyn boldy. Biz sary taksiler şäheriň islendik ýerine baryp bilýäris. Ak taksilere diňe aeroport, wagzal, şäheriň merkezinde işlemäge görkezme berilýär. Hatda Hitrovka raýonyna da barmak bolanok. Diýip il içinde sary taksi diýilip atlandyrylýan döwlet degisli taksileriň sürüjüsi Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Awtolog ministerliginden bir täze işgär eldi. Taksi sürüjüleriň izinden galman barlap ýör. Bir ak taksili sürüjini Hitrovka raýonunda tutup, duran ýerinde maşinany elinden alyp goýup goýberdi. Bu işe ozal hem halis iş tapmadyklar gelýär. İşe alanlarında da senin yüzüňi seredip alan oklar eliňe seredýärler. Onsoň maşynyň elinden alınsa, barjy beren paraň hem köýýär. Özüňi ýene işsiz galýan diýip bir sürüji gurrun berdi. Sürüjüler ondan da hem çärlere bir ýol başa taksi gerek bolsa oňa ugraýarlar. Ýarym günnäp olaryň hyzmatynda muhtyny işlemeli. Soňra hem planyny eltip bermeli diýip sürüji diýrenýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. İstanbullu goňşulary Türkmenistanyň uýalary prokuratura we polisiýa şikayet etdi. Türkiýanyň İstanbul şäheriniň awjylar etrawyna ýaşaýan Türkmenistanyň 3 aýal dogan goňşular tarapyndan
ten söwdasyna şüphelenilip prokuratura arz şikayet edildi we şu hepdäniň başynda Türk polisi tarapyndan göz astyna alındy. Adynyň efirde agdalmalygyny sorap, Azatlyk radiosyna ýüz tutan Istanbulyň Awjylar etrawynyň Cihangir mahallesiniň Salim Bey atly köçesiniň 18-nji köp gatly jaýynyň ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, Bayramul G, Bagdagul G we Güljahan G atly Türkmenistanyň uýalary olaryň kireyni tutan öýüne ýygyderli ýagdaýda nätanç erkek adamlaryň we şol sanyna tanyş erkek adamlaryň ýygyderli girip çykmagy sebäpli ten söwdasyndan şüphelenip olaryň tutsak edilmek üçin prokuratura arz şikayet edipdirler. Prokuratura bolsa olara ten söwdasynda güman edilýänleriň öýde bolan makaly polisiýa habar berilmegini aýdypdyr. Şeýlelikde jaýyň ýaşaýjylary Türkmenistanyň uýalary polisiýa bildirýär we Türk polisiýam gelip olar tutup äkidýär. Ýaşaýjylaryň gurrun bermegine görä, Awjylar Cihangir polis merkezine sorag edilen we bir laý barlygdan geçirilen Türkmenistanyň uýalardan Bayramul G bilen Güljahan G subutnama ýetersizligi sebäpli göýberilýärler. Ýöne Türkmenistanyň uýalardan ortanjysy bolan Bagdagul G bolsa pasportsızlygy we Türkiýede bir kanun ýagdaýda bolýanyny sebäpli Awjylar polis merkezine göz astyna saklanmaly edilýär. Adynyň efirde agdalmalygyny sorap, Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan bir polis işgäriniň aýtmagyna görä, Istanbulyň Awjylar etrawynyň Cihangir mahallesiniň Salim Bey atly köçesiniň 18-nji köp gatly jaýynyň ýaşaýjylary ten söwdasynda güman edilýän Türkmenistanyň uýalary iş üstünde makaly habar bermänligi üçin olardan 2 sansy geçirilen barlygdan hem soragdan soň göýberilipdir. Ýöne Türkmenistanyň uýalardan ortanjysy bolan 46 ýaşynda Bagdagul G dokumentleriniň düzü bolmanyny sebäpli polis merkezine saklanmaly edilipdir. Adynyň anonim galmagy şerti bilen şol mahallede ýaşaýan bir Türkmenistan raýatyň öňe sürmegine görä, ten söwdasynda güman edilýän Bayramul G, Bagdagul G we Güljahan G atly Türkmenistanyň uýalar Daşowuz welaýatynyň Bollumsaz etrawynyň ýaşaýjylary bolup, olar diňe bir Istanbulda däl, eýsem öz ýurdunda hem ten söwdasy bilen meşgullanmakda güman edilýärler. Şeýlede ol türkmen migrantlaryň uýalaryň Istanbulda ýygyderli ýagdaýda ýaşaýan salgysyny üýtgedýänini öňe sürýär. Adynyň efirde tutulmalygyny sorap, Azatlyk radiosy bilen bu temada gurrundaş bolan Istanbulda işleýän Daşowuzly türkmen zähmet migrantlaryndan bir näçe sansam ýokarda aýdylýan maglumatlaryň dogrudygyny tasdiklaýanyny bildirdi. Gepiň erdişiniň öräýe atlap geçsek, Türkmet Bugadyna çykan habarlarda şu ýylyň 17-nji martynda Istanbulyň Maltepe diýen ýerine Bagdagul G atly Türkmenistanyň migrant senany 62 ýaşyndaky Levent K atly öýesiniň paltaly zamun alanyny öňe sürilipdi. Sözü jemläp aýtsak, Türkiýe Türkmenistanyň migrantlaryň esasy ikkin edýän ýurtlarynyň başyny çekmek bilen bir katarda eklenji üçin gidilýän esasy ýurt bolup durýar. Ten söwdasynda güman edilýän Türkmenistan raýatlarynyň ökwallary barasynda degişli türkmen we türk taraplardan haýsam bolsa bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündölügi Maksat Ataev bilen dowam edýär. Orsiýet Siriýada täzik polisiýasynyň öňkü komandiri bilen bir hatarda Islam döwletiniň 4 ýolbaşçysyny öldürendigini aýdýar. Orsiýetiň Gorunmak ministrligi Siriýanyň gündögoruna ýerleşýän Deir al-Zor şäheriniň eteginde ekstremist topara gönüktirilen howa zarbalarynyň netijesinde Islam döwletiniň 4 ýolbaşçysynyň öldürilendigini, olaryň arasyna Täjikistanyň ozalky ýokary derejeli howpsuzlyk resmiýetiniň hem bardygyny habar berdi. Ministerligiň 8 sentýabrda ýaýradan beýanatynda howa hüjümleriniň netijesinde 40 jeňçiniň şol sanyna Islam döwleti toparynyň daşary ýurtly töwüşçülerinden jogapkar Muhammad al-Şimaliniň we Täjikistanyň içeri işler ministerliginiň düzümindäki ozalky komandiriň öldürilenligi aýdylýar. Beýanatda darbalaryň Deir al-Zoryň etegindäki ýer asty gaçyp atalgyda ýygnanan Islam döwleti toparynyň ýolbaşçylaryny gönükdirilenligi aýdylýar. Tasdiklanan maglumatlara görä öldürilen töwüşçüleriň arasyna 4 sany güýçlü meýdan komandiri hem bar diýip ministerlik aýdýar. Islam döwletiniň töwüş ministri diýilip giňden tananan Halimow Täjikistanyň içeri işler ministerliginiň düzümindäki Omon polisiýa gullugynyň ozalky başlygydy. Ol bu wezipede wagty Birleşen Ştatlarda tälim türgünleşip geçipdi. Ol 2015-nji ýylyň may aýynda özüniň Islam döwletiniň hataryna goşulandygyny internet arkaly habar beripdi.
Täjikistan onu tutsak astyna almak üçin halkara order ýagny buyruk haty çykardy. Birleşen Ştatlar bolsa onuň ýerini anyklaýan maglumat üçin $3 milyon teklip etdi. Ortaýyň Goranmak Ministrligi Halimowyň Islam döwletiniň meýdan komandirleriniň hüjüm edilen ýygynyna gatnaşandygyny we zarbanyň netijesinde onuň güýçli yaralanandygyny, soňra onuň Deral Zoruň 20 kilometr günorta günnoruna ýerleşýän Al-Muhasan meýdanyna geçirilendigini habar berdi. 2015-nji ýyldan bäri Demirgazyk Irakdan we Siriýadan Islam döwleti toporunyň hataryna söwüşýän Halimowyň öldürilenligi barada bir näçe gerek tasdiklanmadyk habarlar gelip gowuşýar. Täjik häkimetleri onuň diýerligine inanýanlyklaryny aýdyp maglumatlary gaýta ret edip gelýärler. Ortaýyň penasyna Siriýanyň hökümet güýçleri bilen Deir al-Zor şäheri gabawda saklamaga synanşan Islam döwlet toporunyň söwüşleriniň arasynda agyr söwüşler dowam edýär. Siriýanyň döwlet mediýasy Deir al-Zoruň Islam döwleti tarapyndan 3 ýyl çeken gabawyny hökümet güýçleriniň bozanyny habar beren soň şu höpde Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin özüniň Siriýalyk härdeşi Bashar al-Assady gutlady. 2015-nji ýylyň sentýabr aýyna Ortaýyň Siriýada howa hüjümlerine girişmeginden bir näçe ay geçen soň gurnuwatar resmiler Rus howa zarbalarynyň esasan Islam döwleti toporunyň töwüşlerini dälle prezident Bashar al-Assadyň gaýry garşydaşlaryna gönükdirilendigini aýtdy. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.